Türkmenistanyň dollaryň gara bazardaky bahasy ýene-de ýokarlandy. Türkmenistanyň dürli künjeklerini, hususan vilayetlaryň gara bazarlaryna dollaryň bahasy ýene-de gymmatlady. Bugünkü günde Aşgabatyň valyuta dellalary 1 dollary 14 manatdan satyn alyp 14 manat 40 tengeden ýa-da 14 manat 60 tengeden satýarlar. Vilayetlerde 8-nji aprelde 1 dollar 15 manatdan satylyp 15 manat 20 tengeden satyn alyndy. Dün 9-njy aprelde Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň ýurdun içinden maglumat bermeklerine göre Türkmenistanyň dollaryň manada bolan näresmi gatnaşygy ýene-de ütgäp onuň narhy galdy. Paýtagat Aşgabatda we ýurdun vilayetlerine peýda bolýan täzirlikleri ýakynan ýerleýän finçi Murat Bugaýew dollaryň gara bazardaky bahasynyň galanlygyny tasdiklady. Edil şuun kun Türkmenistanyň dollar sowdasy edilýän gara bazarlarda dollary 14 manatdan bazar dellalary satyn alýarlar. Hem de şol aran dollaryny gelýän müşterileri 14 manat 40 tengeden 14 manat 60 tengeden satýarlar. Ýöne şeýlede bir ýagdaý bar, vilayetlerde bu gorkozy paýtagtdakydan bir näme ütköşüp vilayetlerde dollaryň geçen bazar buny düýnärli öňün 15 manatdan satyn alýan, hatda 15 manat 20 tengeden hem satyn alan adamlaryň bolurlugy hakynda şu ýerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Bugaýew habar berdi. Türkmenistanyň valyutanyň resmi bolmadyk narhy 2,5 ýyldan hem gowrak wagt bäri ýygyderli gymmatlap gelýär. Mundan ozal fevral aýynyň ilkinji 10 günlüğüniň aýagynda dollaryň bahasy 13 manada ýetipdi. Tinçi Bugaýew adamlaryň gyzdygy düşen halatyny Aşgabatda dollary has gymmat bahadan, ýagny 15 manatdan satyn almaly bolýanlygyny hem belledi. Gara bazardaky gymmatçylyga garamazdan ýurdun merkezi banky dollaryň manada bolan resmi gatnaşygyny 3 manat 50 tengede saklap gelýär. Ýyla resmi kursdan tas 4,5 esse gymmat dollar bilen iş alýar. Dün 9-njy aprelde Kronika Türkmenistan neşri hem dollaryň gymmatlamagy barada habar berdi. 17-nji aprel günü Aşgabatyň gara bazarlaryna dollaryň bahasynyň 15 manat 60 tenge çykyp rekord derece baryp ýetenligi ma'lum edilýär. Neşriň maglumatyna dollaryň bahasynyň paýtagtda şondan soň ýene-de aşaklanlygy agdalýar. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakynan ýerleýän halkara synçylar ýurdun häzirki gününe garaşsyzlygyny alany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýarlar. Mart aýynyň başynda Azatlygyň türkmen hökümetine ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanyň halkara valyuta fondundan kredit soraýanlygyny habar beripdi. Çeşmeniň sözlerine görä halkara pul gaznasy Türkmenistana kredit bermek üçin ýurtda käbir reformalaryň durmuşa geçirilmegini soraýar. Çeşmeniň aýtmagyna görä halkara maliýe edarasy beýleki çäreleri bilen bir hatarda Türkmenistany dollaryň manada bolan gatnaşygyny resmi derejede täzeden kesgitlemegi we manadyň hümmetsizlendirilmegini şert goşýar.